Salam, hormatly vatandaşlar. Maňa köp adam bilýär, Murad agam nähili biz ses berip bilýäs, biz ses beresimiz gelýär, bize düşündürüň diýip. Gelin şu mesele bilece seredelim. Biz size şu real text mesaj uğratdık. Ümit verip berdim, ine şu real text mesaj siz alýňyz. Şu text mesajda ýokarky bölümine türkmençe ýazylýar. Aşaky bölümine bolsa rusça ýazylýar. Ine şu türkmen bölümine seretsek site internet diýip ýazylýar. Ünsverin site internet. Ne şu site internet saýlawlar 2022.org. Şu çelgä bassaňyz ýürüýte site açylýar. Ne şu site açylanyna Türkmenistanyň prezident saýlawlary 2022 diýip ýazylýar. Dogry görkeň site ine şu site'da şöyle düşündürüşki diye rus diline ve türkmen diline düşündürüş näme çyp geçirilýär şu saýlawlary. Indi ýokary galyp şuňa basýaňyz proголосовать diýip. Şuňa bassak ikinji sahypa açylýar. Ýöri türleşdiren sahypa individualny her adam üçin kiçik kabinet. Hemme maglumatlar beren soň inlik sahypa açylýar. O sahypada bolsa diňe ses berersiňiz. Gelin şu sahypa serdelim. Maglumatlar sahypasyna. Ine şu maglumatlar sahypasyna ýazylýar saýlawçylaryň sesini bermek üçin hasaby almak. Şol hasaby alyş sahypasy. Şu ýerde adyňyz, familiýaňyz we ataňyzyň ady ýazylýar. Birinji tetrde, ünsverin. İkinji tetrde ine birinji bölümine ýazylýar siziň dogulun günüňiz, dogulun senesi diýip. Ine şu ýerde ýa-ni dogulun günüňizi bellersiňiz. Indiki bölümine siz bellersiňiz, haýsy aýda dogulun bolsaňyz, üçüncüde bolsa ýylyny ýazarsyňyz. Indiki setr nomer pasport, pasportyň nomeri. Ine şu ýerde her pasportyň öz nomeri bardyr, şonu ýazarsyňyz. Şol ýerde hem harflaryny hem sanlaryny ýazmaly. Şonu ýazarsaň pasportyň berilen ýyly. Ine şu ýerde günni ýazarsaňyz, pasportyň berilen güni. Indiki bölüminde pasportyň berilen aýyny ýazarsaňyz, üçüncü bölüminde bolsa şo setriň ýylyny ýazarsaňyz. Ondan soň aşağı düşüp nerede berilen şu pasportyň? Pasport berilen ýeri, место выдачи pasporta. Ine şu ýerde siz ýazarsaňyz, mysal üçin Köpetdağ etrapy Aşgabat şäheri, ya Mar vilayaty Murgab etrapy, ya da başga şäherler ýazyp bilersiňiz. Şuna basyp diňe pasportyň kopiýasyny berersiňiz. Innike aşagysyna basyp ine şu ýerde ine mysal üçin mysal bolýar, ýürütürleşdirilen sahypa açylýar. Ine şu ýerde siziň keşpiniz we gapdaryna ya pasportyňyz. Egerde köne täze pasportyňyz bolmasa, pasportyň mysal üçin sen pasportda bolsa, ilçihanada bolsa, ya ýene bir ýerde bolsa, şu kopiýasynyň ýüzüni görkezýäňiz. Ýüzüňiz bolmaly kopiýada we adyňyz, familiýaňyz, pasportyň nomeri bolmaly we gapdaryna siziň keşpiniz bolmaly. Egerde pasportyňyz hem ýok bolsa, onu siz prava удостоверениýasymy ya başga waýyny biletmi, näme bolsa bir suratly we siziň maglumatlaryňyz barada bir dokument görkezip bilersiňiz. Ýöne gapdaryna selfie bolsun. Ine şu selfie şu suraty edip siz egerde özüňiz ses berip bilmeseňiz, onu dogry anlaşylyňyza iyi berip, kopiýa pasportyny iyi berip we şuraya selfie'ni iyi berip, onu siziň dogry anlaşylyňyz size derek ses berip bilýär. Egerde telefonuňyzda bolsa şunu basýaňyz, kompýuteriňizde bolsa şunu basýaňyz we şo ýerde şo dokumenti şu saýta geçirersiňiz. Indi şundan soň kontakt telefonu, telefon nomeryny, öz telefon nomeryny ýazýan. Mysal üçin siz Türkmenistanda öz telefonuňyzy beresiňiz elene. Tapawy ýok, bermeseňiz hem bolýar, bu hökman näme? Indiki kontakt e-mail adres. Egerde siz beresiňiz gelmese bermeliler. Ýöne ünsverin, haçanla şu setrde gyzylja zatlar bolsa, ine şuraya gyzylja zatlar. Onu şu setri, ýani şu setriň maglumatlary bermek hökman. Mysal üçin gelin başyna serdelim. Serdim. Şul ýerde gyzylja ýyldızjal bar. Şu ýyldızjal bolsa, onu şu setri doldurmak hökman. Şu ýerde gyzylja ýyldızjal bolsa, onu şu setri hem doldurmak hökman. Şu ýerde gyzylja ýyldızjal bolsa, onu şu setri hem doldurmak hökman. Ine şu ýerde de ýyldız bar, gyzyl ýyldız, onu şu setri doldurmak hökman. Şu ýerde de gyzyl ýyldız bar, şunam doldurmak hökman we şol iki dokumenti bermek hökman. Telefon bilen e-mail adresde gyzylja ýyldız ýok, hökman näme? Bir telefonyny 100 adam, 1000 adama berip biler, sebäbi
Ine Türkmenistan'da internet yok. Onunla siz şuraya iki suratı, birinciden öz keşfiniz bilen dokumentinizi, ikinciden öz pasportun kopyasını iýerip bilseňiz, ona sizi derek adamlar ses berip biler. Ine şonu unutma. Hemme zatlaryny dolduran soň, şu iki dokumenti koýan soň, uğratmaga bassaňyz, onunla siz göni öz kabinetinizden çykyp innik sahypa giýýäňiz, o ýerde bolsa diňe iksan kandidat, biri Murat Gurbanow, beýlik Serdar Berdimuhammedow, ikinji taplara çykan kandidatlar şolara ses berip bilersiňiz. Haýsysyna ses berýäňiz gelse, siz ses berip bilersiňiz. Ine şunuň bilen saýlawlar bu torýa. Şu saýlawlar ýörite identifikasiýa bilen edilýär. Ýörite biz bütün dünýä gurumalaryna düşündirip ine hakykatdan saýlawlar her adamyň identifikasiýasy bar. Bu maglumatlar hiç kime gitmeýär. Biz muny gorap saklar. Şonuň üçin şunu diňe olary görkezer setler hakyky diýip. Ine şonuň üçin şu zatlar edilýär. Hormatly watandaşlar, setlerinizi bermäni ýadyňyzdan çykarmaň. Sebäbi biz kanun esasyna barýar we kanun esasyna Türkmenistanyň diktaturany atadan ogula geçýän sistemany çalyşyp hakyky azat saýlawlar geçirip Türkmenistanyň halk öz prezidentini saýlap täze özgörüşliklere geçer. Sag bolun.